ulumy kiçä. Öljegiňi bilseňem ýalbarma kişä. Diňe bir adama ýalbar diýdiler, onuňam adyna Dilber diýdiler. Aýyp däldir, näzin çekmek diýdiler, näzden ýüzün sowan akmak diýdiler. Ýene iki merde ýalbarmak bolar. Diýdiler, ene hem atadyr olar. Ataňa ýalbarsaň galkynar ruhy, eneňe ýalbarsaň kemeler ahy. Kim şolara etse tagzym diýdiler, Işi rowaç, ýaşy uzyn diýdiler. Ýene köp edepleň tutdular adyn. Diýdiler, gabanma özgäň şöhradyn, gabanma zehiniň ezelligini, gabanma öz joraň gözelligini, gabanma öz äriň gerçekligini, gabanma öz gelniň alçaklygyny, ne näzlerin, ne-de sözlerin gaban, diňe oýnaklasa gözlerin gaban.